Salam yurttaşlar. Men yine de öz düşüncelerim bilen çıkış etmekçi. Ova bizim ildeşimiz, yoldaşımız, kardeşimiz bolan Merdan Muhammedova şu wagt Türkmenistan'da döwlet sırrını paş etdi diýilen günäler bilen jogapkärçiligi çekiljek. Bu jenaýatçy topar bir ýaş şiýit keminämizden däl, onuň zäherýaly pikirinden, aklyndan gorkýarlar. Sebäbi keminämiz konstitusiýon guruluşyň 3 şahasy bir adam eline geçendigini aýdan we bir adamyň iki dodagyndan çykýan sözüne bakylýan bolsa, onda ol ýerde sultanatlyk bar diýen pikirinden gorkdylar. Ve şoň üçin onu döwlet sırryny paş etdi diýip ýönkediler. Onu el döwlet sırryny paş edenmiş. Döwlet sırrı diýen zatlaryň hemmesi aslında özler görkezip durlar, utanman. Türkmen telewizionyasynda resmi habarlarda Watan Satan programında harby gullukdaky wezipeli çynoýlukları omaldyp iki satanyň arasında salam berdirip ýörler. Diktatorlar diktatorlaryň ýerine gepleýär. Ýa-da her hili oýun bilen halkyny güýmäp durşy, ok atmak, maşyn sürmek, velosiped sürmek, aýdyp saz çalyp ýör. Ýandak ýalakalar bilen guruluşyk proýektlerini görkezmek, akıllı şäher, aeroport, olimpiada şäher gurmak, birgiden ak mermerden boş binalary salyp görkezmek. Bular hemmesi bir döwlet sırrı bolmaly. Utanman resmi habarlarda görkezip durun, yurttaşyndakylarda görüp durlar. Bu Türkmeniň üstünden güldürüp durlar bir görmeli däl zat yurttaşyna özleri paş edip dur. Öz maskaraçylygyny. Gastrollarını görkezýär, palan döwlet bilen şertnama bağlanşdyk diýip. Onsoň nerden döwlet sırryny paş edenmiş kemine. Şu görkezilen resmi habarlardan Uğural Merdan Muhammedov olardan hasap sorap çykyş etdi. Türkmenistanda kanun ýokdugyny aýtdy. Hakyky bu. Eger kanun olsa bu organ işgärler ommalyp ýörmeli däl bir kuklaň öňünde. Berdi Muhammedowlaryň kukladygyny, samsykdygyny aýtdy. Öz akly bilen hereket et bilmeýär, eýerler näme diýse şo aýdylan bilen hereket edýär. Şoň üçin her hili oýunlar görkezýär, halky güýmeýär diýdi. Özleri hem gürläp bilmeýär, olaryň ýerine diktatorlar gepleýär diýdi. Hakyky zatlar bular. Hana aýdyň indi şu ýerde Merdan Muhammedow özünden artykmaç aýdan paş eden zady boldumy? Hemmesi resmi görkezilip dur öz telewizionyasynda, Türkmen telewizionyasynda. Birgiden guruluşyklaryň pullaryny sorady. Hasabynyň saga sola sowurlandygyny aýtdy. Halkyň olsa hal ýagdaýyny garalmaýandygyny aýtdy. Bu sırmynda göze batyp dur. 60% yurttaşynda halkyň özüne bakyp ýakyp ýörler. 10-15 ýyllar maşgalasyndan, çağalarından ayrı. Soňam sapara aýtdy, men aýdýan şu döwlet sırlaryny. Tualetler barady. Ýeke-ýekeden alyp ýörmäňde samolyot diýeriň. Hemmemizden barýas diýdi ýöne. Karşı tarapdan jogap ýok. Ondan başga da Türkmenistanyň gaz satylýan olsa, hani statistika bolmaly, hasabaty berilmeli. Hiç bir zadyň hasabı berilen ýok. Statistika berilmeýän olsa döwlet ýok diýmegi
Döwlet syry mı bolýar? Onda doğrudan doğru bir mafia toparın elinde Türkmenistan diýip bilýäs bizim. Bir Merdan Muhammedow hasap soramady. Tutuş Milli Halas Ediş Komiteti soraýar. Cinayetçi topardan hasabı. Gurucu meclisimizde de karar alındı bular cinayetçi topar diýip. Onda tutuş meclis agzalary döwlet sırryny paş eden bolýar da. Ine halkymyzy şeýdip gözüne sokýarlar. Gurucu meclisin agzalaryny. Gözüni açjak bolýan täze Türkmenistan gurucularyny. Döwlet sırrı diýen zadyňyzy siz açyk telewiziýanyňyzda halky gorkuzmak üçin, beyin aşağını işlemek üçin propaganda edip görkezip dursunuz. Ýöne halkyň görmeli däl zadyny kesip ayırıp görkezýäňiz o Gurbanguly attan uçup gidişini halktan gizlediňiz. Daşar ýurtlar gönden göne telewiziýanda görkezde açyk. Döwlet sırryny bütün ýurt gördü. Şolara güne bildirmeli ekeniňiz. Döwlet sırryny ýaýdyňyz diýip. Ine ýurtdaşlar halkyny ösen ýurtlaryň derejesine getirjek adamy seçer misiniz? Ýa-da halkyny gyryp ýok edýän cinayetçilerin ýanynda galmak isleýär misiniz? Barbyr size de galdyrmazlar. Beter gyrar, gul eder. Ykbalyňyz siziň eliňizde. 21 awgustda öz tarapyňyzy seçip bilersiňiz, seçjek günüňiz. Sag bolun dinläňiz üçin.